Özüm 2000. Özüm Aşgabat Serdar adym. Okaýaňmy Serdar? Ýa sportsmen okamak. Gulluk edeňokmy? Ýa gulluk. Götüni gullukdakylara äkitjek bol. Äkitmän ine bolýa bolýa başyk sen goýup gideýin zat diýdilerle. Galma şeýdip. Onýan etseňem bolýamy näme? Aý meňkä bollag şonýa dogrymy aýtsam. Oglular gulluk etmeliami naborot. Ýa äkitmediler-ä meni. Näme kemçiligiň bar? Ýok kemçiligim ýok özüme sporda diýip saýladym men. Sportdan güýçliräk ýasady şondan men. Şoň üçinmi özüň ýymyna gideýin diýip gitjek däl diýip galyňmykaň öýtdüm men. Ýok ýok onýan däldi. Alyp galdylar. Hmm. Aý barypdyr onýan bolsa bolýadym. Menem gullukdan gaçdyň öýtdüm. Dost, gulluk eden erkek dogrymy owo? Bar ýok men erkekler men özüme heleý diýemok. Sen şoň gulluk et et sen erkekligiňe galýaň. Sen amran bolmasaň sen erkek. Gyýçyny özüni öldürýän ogul ne erkek däl ne ol gutaran bolýar gyýçyny özüni ogul öldür gutaran. Kime düşünmeýäň bu zatlary? Gelinjek tutuldum sen. Ýok söýgülim. Düşünmedim näme diýýäň? Kime düşündirýäň bu zatlary? Ýa bir şoda ýazdym, soňa düşündirýän bir erkek adam bilýäňmi şondan. Hmm. Kim bar seň ýanyňda? Meň ýanymda doganym bar. Dogry. Dogry. Ana sen bilen liçkalaşalım ýa gerek barmy? Net liçka baramam. Oý, boldy, boldy. Galaňaşyň näme gaw? Uý, u, u diýip. Bäş sanyja kristal bersen, bar bolsa men saňa getirip berjek indi. Menden saňa podarka barmy? Bäş kristalyň gowudyny islämi? Al ony. Saňa, saňa döne. Aka.